burnu qanly öýek ýerde oglanjak. Eni gördü. Göz ýaş etdi, gowşady. Pışırda da oglanjak öz ýanyndan urulmazdym eje. Kakam bolsady. Anha soňkyjan, bu gahrman ýigit bir pursatda ýene göwüne aksady. En atalary synlap duruşyny ejem ýekeje dur. Kakam bolsady. Toýu bolýa, gerçek ýigdiň tost aýdyp, eje otlap maňlaýyndan ugşady. Bagtly oglan gepletdi öz içini, şunny bir kakan janym bolsady. Çağalar dünýäni, bagtly ol, emma göwüni bir zatlara suwsady. Perdentleri ene diýenni oglan ajap bordy. Ataňydan bolsady. Kerwan geçip barýa. Hengam ütgömüz. Ütgödü ve bilmedi hiç zat permany. Ece mukaddesdir, onsuz dünýedar. Şondan kemdel. Atasızlyk armany.